Müňlerçe Türkmenistanly 7 aprelde ýene bir gezek velosiped ýürüýüşine gatnaşyp bütün dünýä saglyk gününi bellädi. Oňa gatnaşmadyk ula adamlar we çağalar bolsa, büdjet edarasyny işleýän ýa student agdalary bar bolsa, maşgaly büdjetinden täze velosiped we sport eşikler üçin bölünip bolan kirişde sebäpli gatylmaly boldy. İşlerde bilen köçe çıkanlar, yapılan yollar, yatırılan avtobus gatnaşmaları derarly köhönçlük çekdi diýip adatlygyň yerli habarçylary habar berýär. Aşgabatdan we Mardan gelen maglumatlarda köpçüliklerin velosiped ýürüýüşleriniň öňkü ýyllarda bolşýaly bu ýyl mejbur çäre bolandygy. Oňa gatnaşýanlaryň köpüsiniň ýüzünde gözünde şatlyga ýa ruhy welentligi garanyna arada gaýgynyň has köp duýulanyny wellenýär. Däp bolşýaly velosiped ýürüýüşi Aşgabatda prezidentiň gatnaşmagyny geçiriligi yerli ýaşaýjylar üçin Mar şäherine garanyna hem has köp kynçylyk döretdi. Paýtagtda bolşýaly Marda hem ýürüýüşe esasan büdjet işgärler şoltanyny bilim we saglyk hünärmenleri, studentler çekildi. Marda urulan velosiped ýürüýüşine hökümet edaralarynyň her birinden adından 5 adam gatnaşmaly edildi diýip yerli habarçy aýtdy. Köpçüliklerin velosiped ýürüýüşi Molla Nefes köçesinden başlanyp Kemine köçesiniň aýagyna tamamlandy. Molla Nefes köçesiniň urundaky Alham köşküniň öňünde konsert berildi. Şol köçedäki kitaphananyň öňünde bolsa, studentler bu ýere öňünden getirilen tomoşaçylary dürli maşyklary görkezdiler diýip habarçy sözüni dowam etdirdi. Onun sözlerine göre görkezilen maşyklaryň tomoşaçylary esasan ýaşly adamlardan ibaret boldy we olar el çarptyrarda gören maşyklaryndan ulur täsir alana meňzemedi. Mardaky velosiped ýürüýüşi 1 sagat 6-dan sagat 9-a çenli dowam etdi. Şu aralykda polisiýa Kemine we Molla Nefes köçeleriniň hereketini doly petikledi. Ýerden işe gelýän adamlar şähere girip bilmediler. Kemine we Molla Nefes köçeleri şäheriň merkezi köçeleri bolan soň olaryň baglandygy şäher ýol hereketiniň tassan doly bökdülmegine sebäp bolýar diýip habarçy aýtdy. Şäheriň içinde nowaçylyk çekýän polisiýa işgäri gatykänli. Olar köçeden piýada barýan ýa bir ýere geçjek bolýan adamlar hem sakladylar diýip habarçy ýolda näme etjegini bilmän duran adamlary köp görenligini hem sözüne goşdy. Şäher ýaşaýjylarynyň günnelik durmuşyny kynlaşdyran diňe velosiped ýürüýüşi hem bolmady. Geçirilýän çärelerin telewizion üçin ýazgy edilmegi adatça bolşýaly ýaşaýjylar üçin goşmaça kynçylyklar döretdi. Molla Nefes köçesindäki Bagtyar teýilgähine ýazgy edilen çäre sagat 10-a başlandy. Gadyl ýarma belgili ýeňsizlere geýen studentler telewizion üçin ýürüýte maşyklary ýerine ýetirip surata düşdi. Bu ýazga tomoşaçy hökmünde getirilen ýaşullardan başga 30-40 çemeki student gatnaşdy diýip habarçy aýtdy. Aşgabatda prezidentiň we beýleki resmiýleriň gatnaşmagyna geçirilen velosiped ýürüýüşi hem köçeleriň 1 sagat 6-dan 9:30-a çenli ýapylmagyna sebäp boldy. Ýöne paýtagyt ýaşaýjylarynyň kötençlikleri Tewit merkezi Mardaka garanyna has uly bolany meňzeýär. Aýdylmagyna görä, ýürüýüş wagtynda merkezi köçeleriň tas ählisi şol sanyny Andalip, Owuzhan, Garasyrlyk, Bitaraplyk we Türkmenbaş köçeleri bir neçe sagatlap baglandy we şu aralykda bu urlarda gatnaýan jemgyýetçilik transportya togtadyldy ýa-da urny ütküdip başga ýerlerden gitmeli edildi. Bu hereket çäklendirmeleri işi ýa başga bir ýere urluk üçin çykan adamlaryň esli wagtyny aldy diýip habarçy aýtdy. Türkmen medeniýeti Aşgabatda velosipedçileriň ilkinji jemgyýetiniň 1894-nji ýylda 127 ýyl mundan döredilendigini, bugun velosiped sportunyň türkmenistanlylaryň arasynda barha uly meşhurlyga eýe bolýanyny belliýär. Emma hökümet tanqyçylary Türkmenistandaky velosiped meşhurlygyny büdjetden aýry alýan adamlaryň we studentleriň, garyp halkyň hatawyna gurulýan gymmat oyun hökmünde häsiýetlendirýärler.